Indiki misaly seretýäs. 3 gyzyl, 2 ýaşyl, 1 gök we 1 sary maşyny bolan firma meňden renkli maşynlary bir ýerde goýmak şerti bilen maşynlaryny näçe görnüşde park edip biler. Indi jemi näçe sany maşyn bar? Onda 3 ýaşyl, 3 gyzyl, 2 ýaşyl, 1 gök we 1 sary. Şuny bir gruppa, muny bir grup bir element ýaly göz öňüne getirsek, jemi 4 san elementimiz bar diýip hasaplasak, bulan permutasiýasy 4 faktorial bolýardy. Indi ýene bir ýagdaý bar, bärde göz öňüne tutmaly. 3 sany gyzyl maşyna men öz aralarynda hatarlap bilýän, onda 3 faktorial oňa değişli. 2 sany ýaşyl maşynam öz arasynda hatarlap bilýän, 2 faktorialym oňa değişli bolýar. Şunu hasaplan ýagdaýymdan netije çykýar. Indiki misala seretýäs. 5 ýurdun hersinden 3 adam halkara maslahata iý berilen. Suratçı her kimi öz yurttaşlar bilen durjak ýagdaýda olar hatarlap suraty düşürmek islese, näçe görnüşde olar hatarlap biler. Indi şeýle 5 ýurt bar, 3-3den. 1 ýurt üçin 3 adam, 2 ýurt üçin 3 adam, 3 ýurt, 4-nji ýurt, 5-nji ýurt. Her ýurt üçin 3 adamdan. Indi şulary men näçe görnüşde hatarlap bilen. Birinciden şu 3 adam men bir gruppa, bir element dep hasaplan ýagdaýymda jemi 5 element bar. Onda 5 faktorial, yani 5'in permutasiýasy bolýar. Köpeltmek hersini öz içinde de ütködüp bilen. Onda şu gruppaň içindäki 3 elementin, yani 3'ün permutasiýasy 3 faktorial, muň üçin 3 faktorial, bu grup üçin 3 faktorial, bu grup üçin 3 faktorial, eň soňky grup üçin 3 faktorial. Eger şunu hasaplan ýagdaýymda men jogap tapdygym bolýar. Indi meňdeş elementli köprükler üçin permutasiýa nähili bolýar? Eger bir köprükde birinji görnüş elementden n1 sany, ikinji görnüşden n2 sany, üçüncü görnüşden n3 sany bar bolsa, onda onuň permutasiýasy şu formula esasında hasaplanýar. Ýani n faktorial atnaşyn n1 faktorial, n2 faktorial, n3 faktorial şeklinde. Indi şu ýerde baglan sözüň harflary näçe görnüşde hatarlap bolar diýe, onu şeýle şuň permutasiýasyny tapjak bolan ýagdaýymyzda jemi näçe sany bar? Näçe sany harf bar bizde? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 faktorial gatnaşan aşağıda da meňdeşleriň faktorialy. Bizde B'den 2 sany bar, ona 2 faktorial, A'dan 2 sany bar, köpeltmek 2 faktorial. Diýmek 6 faktorial 1 köpeltmek 2, 3, 4, 5, 6 gatnaşanam 1, 2 köpeltmek 1, 2. Şulu bilen 4 aýran ýagdaýymyzda 2 üçin 6 köpeltmegim 6 5-in 30 deňdir 180. Diýmek men şu baglan sözüni 180 görnüşde hatarlap bilen. Birim ýene bir ütköşük ýagdaý, tegelek permutasiýa bar. Haçanda bir meselem diýelim 3 kişini hatarlanymyzda permutasiýasy göni n faktorial bolýardy. Ýöne bir tegelek stoluň daşynda hatarlan ýagdaýymyzda nähili bolýar? Şo bir nokada 2 gezek hasaplanýan ýagdaýa gitdi. Şoň üçinem biri aýryp hasaplaýas o ýerde. Indi şu ýerde mysal bar. 5 sany gyzy tegelek stoluň başynda näçe görnüşde hatarlap oturdup bolar. Onda men muny göni n-1 formulaga görä etjek bolsam, n'imiz 5, onda 5 minus 1 faktorial deňdir 4 faktorial. Diýmek, şunu hasaplan ýagdaýymda 1, 2, 3, 4, 5 gyz tegelek stoluň başynda 24 görnüşde oturup bilýär. Eger men bular tegelek stoluň başynda däldi, ýöne şeýle gün çyzyk hukmunda hatarlajak bolsam, onda 5 faktorial hasaplamaly bolýar. Mysaly seredeli. 5 türkmen, 3 türk, 4 kırgız diplomat tegelek stoluň başynda her ýurdun diplomatlary bir ýerde oturmak şerti bilen näçe görnüşde oturup biler. Indi 5 türkmen, 3 tane türk, 4 sanym kırgız. Indi şulaň birinciden men hersini bir element dep hasaplamaly. Ve bular 3 tane element tegelek stoluň başynda oturýan üçin 3 aýyrmak 1 faktorial. Bu ýene bir göz öňünde tutmaly ýagdaýym. Bu 5 kişinin men öz arasında ütködüp bilýän ýerlerini 5 faktorial görnüşinde 3 faktorial bulam
4 faktorial. Indi şunu hesaplan ýagdaýymyzda 3 faktorial, 4 faktorial, 5 faktorial. Indi täze temamız kombinasiýa. Kombinasiýanyň permutasiýadan tapawdy. Berde seçen elementlerimizin ýygyderligi wajyp däl. Ýani başgaça aýdanda n elementli köplüklerden r elementi ýygyderligine garamazdan seçmek üçin ulanylýar. Formulasy şu aşağıdaky ýalyk şu ýagdaýda berilýär. Käbät başga görnüşde ýazylan şekiller bar, olara da gawat gelmeňiz mümkin. Ýöne hemmesiniň manysy bir. Ýokarynda we aşagynda sanlar ýazylan şekilde käbät ýazylyp bilinýär. Berde n ähli elementler r, berdäki r harpymyzyň içinden seçjek elementimizin sany. Formulamyzym n faktorial gatnaşyn r faktorial köpeltmek n minus r faktorial. Indi şu ýerde kombinasiýa bilen permutasiýanyň tapawdyny düşünmek üçin mysal görkezlen. K köplüginiň elementi 1, 2 we 3 sany san. Ve şulardan şul 3'üniň kombinasiýasyny 2 sany şul 3 elementi bolan köplükden 2 sanyň kombinasiýasyny men nädip tapyp bilýän. 2 sanyň kombinasiýasy demek 3 elementden 2 elementi näçe görnüşde seçip bilerim. Indi şu aşağıda görkezlen 1 bilen 2-ni seçip bilýän bir ýagdaý. 2 bilen 3 seçip bilýän ikinji ýagdaý. 1 bilen 3 seçip bilýän üçünji ýagdaý. Şu ýerde 1 2 2 1 diýmeň manysy ýok, sebäbi ýygyderlik esasy däl berdi. Permutasiýa bolanda nähili bolýar? Permutasiýada ýygyderligem rol oýnaýar. Onda 1 2 şeklinde goýup bilen, 2 1 şeklinde goýup bilýän. 2 3 3 2 1 3 3 1 şeklinde jemi 6 şekilde goýup bilýän. Onda permutasiýasy 6, kombinasiýasy 3 bolýar diýmek. Indi formulamyz esasında şu ýerdäki misallar hasaplasak, kombinasiýa 8 elementden ikisini seçen ýagdaýymyzda 8 faktorial gatnaşan 2 faktorial, ýaýyň içinde de 8 aýyrmak 2 faktorial. Deňdir. 8 faktorial gatnaşan 2 faktorial köpeltmek 6 faktorial. Indi şu ýerde 8-den 6-ny biz gysgaldyp bilýäs. 8 diýänimiz näme biziň? 1-den şeýle köpeltenim ýagdaýymyzda 6 köpeltmek 7 köpeltmek 8-e çenli. Şoň üçin men şu bölegi bilen şu 6 faktorial gysgaltýan. Ýa-da näme galýar? 7 köpeltmek 8 galýar. 8 bilen 2-ni gysgaldan ýagdaýymda şu ýerde 4 galýar. Diýmek netijemiz 7 köpeltmek 4-den 28-e deň. Indiki misalymız 4 faktorial gatnaşan 3 faktorial. Men göni aýryp ýazmakçy 4-den 3 aýyrsak 1 faktorial bolýar. Deňdir. Ýokardaky bölegimiz 1-den 4-e çenli. We tersden ýazsak belki gysgaltmak has aňsat bolup biler. Onda 4 köpeltmek 3 köpeltmek diýip 1-e çenli. Bulam 3 köpeltmek 2 köpeltmek diýip 1-e çenli. Bilen 1 köpeltmek özü. Onda şu ýerden gelen 2 bolan üçin şu bölek gysgalýar we netije 4 bolýar. Indi misallarda nähili gelýär? Göni kombinasiýa berilmedik ýagdaýynda nähili meselelerde ulanýas kombinasiýany. Misal 8. A misaly seresek, restorandaky müşteri şokoladly, limonly, üljeli we vanilyaly dondurmalardan birinden, ikisinden ýa-da üçünden hem bir top alyp bilýän bolsa, müşteri näçe görnüşde dondurma alyp biler. Onda şu ýerde seretýän jemi 4 san görnüşli dondurma bar. Men şu 4 görnüşli dondurmanyň içinden bir görnüşini bir top alyp bilýän bir görnüşinden, onda 4-de 1-ni seçip bilýän. Ikinji ýagdaý 4 görnüşinden 2 sanysyny seçip bilýän. Üçünji ýagdaýym 4 görnüşinden 3 tanysyny seçip bilýän. Endi şular hasaplan ýagdaýymda men jogabym gelip çykýar. Onda 4 faktorial gatnaşan 1 faktorial 4-den 1 aýyrýas 3 faktorial. Goşmak 4 faktorial aşağıda 2 faktorial 4-den 2-ni aýyrýas 2 faktorial. Goşmak 4 faktorial gatnaşan 3 faktorial 4-den 3 aýyrýas 1 faktorial. Endi şu ýerde 4-ün öňünde 3 faktorial bar diýip alsak, berde diňe 4 galýar. 2 faktorial berde şeýle azajyk açan ýagdaýymyzda 2 3 4 diýip alyp bilýär. Şu 2 2 bilen şu 4-ü gidiren ýagdaýymyzda berde 6 galýar. 3 bilen 4-ü gysgaldan ýagdaýymyzda 4 galýar. Diýmek
4 goşmak 6 goşmak 4'ten jogabymyz 14. 14 görnüşde alyp bilýän eken. Indiki misalymız 0-dan 9-a çenli sifirler ulanyp ABC görnüşinde bolan 3 belgili sanlardan A uludur B'den, B uludur C'den şertini doğru getirip boljak näçe san ýazyp bolar. Indi şeýle pikir etsek jemi näçe sifir var şu ýerde 10 sanyk sifir var. 10 sifirden 3 tanesini islendik 3 tanesini seçdik diýeli. Meselem 3, 6, 7'ni seçdik. Ve men şu seçen sanlamy seçen sanlamyň iň ulusyny hemişe birinji ýazyp bilýän, ondan soň ikincini ondan kiçi sany ikinji ýazyp bilýän, iň kiçigini hem üçüncü ýazyp bilýän. Ýani bu diýmek bolýar men eslendik seçen 3 sifirmi şu ýagdaýda hatarlap bilýän. Onda 10 san sifirden men 3 tanesini näçe görnüşde seçip bilerim. Onun üçin ýene kombinasiýany ulanýas. 10'da 3 deňdir 10 faktorial gatnaşan 3 faktorial 10'dan 3 aýrýas 7 faktorial deňdir 10 bilen 7'ni gysgaldan ýagdaýymyzda ýokarda näme galýar? 8 köpeltmek 9 köpeltmek 10 aşagda da 2 köpeltmek 3 ýani 1 köpeltmek 2 diýip şo bölegini ýazmaň get. Ýani 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3. Indi şu ýerde 2 bilen 8 gysgalsak 4 galýar, 3 bilen 9 gysgalsak 3 galýar. Deňdir 3 4-ün 12 10'u köpeltýäs 120. Demek 120 san ýazyp bolýan eken.